Mine bugün bizler Mürvet'ine kelip, usul jerdegi kızlar menen şakirtlikке alıp, tagı da men öz sabagımды bugün başlamakçımан. Bularga usu qari uyga tagılatygyn qurlar jönünde sizlerge hazır түшүнүк aytaman. Olardyň uzunluğu, olardyň ýeni, olardyň reňleri hakkında men sizlerge azymyş kıskaça түшүнүк beremen. Endi sizler kanday nerseler qariga tagılatygyny bilip alyň. Mine usul жерден taýýarlangan burunky şakirtlerden tokugan muna kuşkanat degen kuru. Mineki svetleri, kanday jakşy bolup çykkan, nakslary. Men endi sizler hem uşunday kurlardy tokuwdy öýrenip başlaýsyz. Kızlarymyzdyn tokugany mineki bul muna Mineki odan keyin muna Darya Gül dep atalatygyn nagysly hakykat milli Qaraqalpak halkynyň eň sulu nagysy. Bulardy da kurlarga salyp burunky sizlerden çykkan şakirtler tokugan. Özleriňiz karap jürgen aklarynda da karyörde körüp jürsiňiz. Şonuň üçin ana nagyslary tokudy sizlerge de öýretdi. Niyet etip bugün osu jerge kelip atyrmyz. Endi bul kurlardy tokumasdan burun bizler osu kurlardyň nagysyn çygaratygyn jiplerdi sanap, kara jipden neşew kerek, ak jipden neşew kerek, şonu hemmesin hazır taýýarlоо barysyn sizlerge körsetdim. Endi usu taýýarlap atyrgan kurumyzdyň ýeni 15-16 santimetr bolady, uzunluğu 12 metr bolady. Uzunluğu 12 metr çygyş üçin bizler hazır taýýarlap atyrganda 14-13 metr edip alamyz. 13-14 metr edip. Şonu etibar beriň. Eger bundan az keltek bolsa, kurumyz keltek bolup kalıp, karigy eken tapkanakda jetpey kalady. Mine hazır juda jakşy çygyp atyr svetleri. Bizler sonday bir jakşylap juwup taýýarlap atyrmyz. Şunu endi kurup endi usu kurdyň ortasyn taýýarlap atyrmyz. Bizler bular 21 sabaktan ibarat bolady. Jüp menen aýtkanda al taktan 42 sabaktan ibarat. Şu sarı sizleriniz öýrenip, şunu özleriniz taýýarlap aladigan bolasыз. Endi şu janagy aýtgan kurlardyň içinde eň sırga nagys dep atalgan kurumyzdy. Mineki hazır şunu taýýarlaýmyz. Sabaklaryny şetindegi nagysyny şetine keldik. Mine kara menen ondan keyin mine balyk göz degen nagys bir kızıl jaşyl menen ondan soň özü sırga nagystyň kızıl menen karadan jollanat. Hazır şunu taýýarlap ötemiz. Kızlar menen birgelikde şunu taýýarlawga ötüp atyrmyz. Endi başlaýmyz. Sizler menen ismini aýtkanda 6 sabak hazır bizler kari özüne tagılatygyn bu negizi aýakbaw dep atalady. Karidyň içinde her bir ukka dep özüne tartyp turatan zatlar. Onuň uşunda mындай köpekleri bolady. Sizlerden kimiz bilen aýtkanda köpek degildi. Negizi şaşak. Bunun her bir kaysına nerge bir şaşak salınады. Mına çıgarıp koygan üçüneden mınдай nagysly tüýün tüýüledi jene onu da mineki özleriňiz her svetlerini etibar berip karasaňyz mına özüň baýlap istep alaýar. Şondan soň her mınagan her kaysyny şunday üç tüýün çygady. Mınдай dumalak tüýün. Bunu şayan tüýün dep ataýdy. Hazır mene şulardy taýýarlap koygan aýakbawlarymyzga bular endi uşuny onu tüýüp mına uzunluğunu gördü. Her türlü svetlerden endi bularga tüýün tüýüp şolardyň tüýünden keyin jene şaşaklaryny salyp başlaýmyz.